Salam, hurmatly vatandaşlar. Men sizin bilen şugun esasy bir näçe soraw görkeşik, soňunda da ýanky seriýa videolaryny dowam etjek. Türkmenistanyň prezidenti barada. Ine men tek başlamakam hemmeňize Ramazan aýy mübarek bolsun we bar islegleriniz Allaha Hudajan ýerine ýetirsin. Şunu arzu edýär. Men Mara vilayatynyň Mara etrabynyň adamlaryndan maglumat aldım. Şular menden haýyş edýär. Murad aga şuny prezidente ýetirýär, aýdyp ber, gaýrat edip. Ine biz Mara etrabynyň hekimiň ýanyna, hekimlige barýas, haýyş edýär, bizim ýollarymyzy oňup ber. Ine ýagyş ýaganda geçip bolanok, traktorly geçämesen, barp bolanok, okuwçylar okuwut bilenok, ine şu zatlar aýdyp ber diýse, ýanky şular Mara vilayatynyň Mara hekiminiň ýanyna barsa, Mara hekim hem şeýle diýär. Maňa Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow ruhsat berenok ýollary oňurmany. Şoňa jaň edip, şondan ruhsat alyň, men ýollary oňuraýyn. Ruhsat ýok. Men bir ruhsat ýollary oňursam meni basarlar. Maňa ruhsat berenoklar diýip aýdýar. Biz zordan öz aýlymyza pul tapýar, zordan aýlymyzy alýar. Biz ýollary oňurmany ne pulumuz bar, ne ruhsatymyz bar diýip aýdýar. Ine men Türkmenistanyň prezidentine ýüzlenýän Berdimuhammedow. Siz Türkmenistanyna ýerine ýetirji hökümetiň ýol boşdy. Türkmenistanyň ýollary, rekeşleri, kanallary, howuzlary, Türkmenistanyň adamlarynyň ýanky şolary oňurmaly, Türkmenistanyň adamlarynyň çöreklerini, aýlyklaryny, şolaryň işlerini üpçün etmeli adam. Siz muny etmän, gidip bir topar binalar açıp, hiç kime gerekmeyen binalar açıp, öz keyfinizi hoşlap ýörüňiz. Siz Türkmenistanyň prezidenti bolup eden armady. Siz ya atstavka gitmeli, ya da hakykatdanam işlep başlamaly. Bolmasa Türkmen halky ahir sizi galyp aýrar. Şonuň üçin jenaýatçy Berdimuhammedow öz wezipän işini ýerine ýetirin. Ine başga da bir soraw bar. Men bir vatandaşym maňa jaň edip sorýar, Murad aga, biz köçe çyksak, ine bizi administrativni çäre diýip, ýanky ak diýerler. 10 günlük, 15 günlük. Şo dogrumy ýa dogry dälmi? Indi men Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmasy hakynda bir kodeks bar, şonu gördüm. O ýerde esasanam ýanky raýatlaryň asawdalygyny bozmalylar, ýanky ýaşan ýerinde sazy ýa magnitofon ýa telewizory ýanky uly ýanlantyrmalylar. Ine şu ýaly we beýlik zatlary bozulan ýagdaýynda ýanky administrativ kodeksi işlep başlaýar. Bizde jenaýat kodeksi bar we administrativ kodeksi. Onuň tapawudy, masalan üçin kiçijik ýanky naruşeýne bolsa, kiçijik ýanky kanun bozulmagy bolsa, onuň jenaýat edip türmäge basmalylar, ýanky ýa administrativ ýagdaýda muňa düşündürüş, duýduruş bermeli, ýa da administrativ çäre görmeli, ýanky bir aýlygyny kesip almaly, ýa da şuny ýanky profilaktik üçin bir günden 15 sutkaçely izolyatorda saklap, ýanky adamlardan izoliýat etmeli. Ine şu çäreler ýanky görülüp bilen ýöne hakykatdan ine biz Türkmenistanyň konstitusiýasyň esatyna çykymyzda bize hiç ýeli administrativ kodeksaň girmedi, hiç ýeli ýanky çäre görülmeliler. Ine şu administrativ bozulmak, hukuk bozulmak kodeksi ulanyp bular ýanky basyş edýärler aktivistlara ýa da ýönükli adamlara. Mysal üçin, ine 42-nji madda bar konstitusiýaň, mesela okap berin. Her bir adama pikir we söz azatlygy käpillendirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beýan etmeň, gadagyn etmäge, şonuň ýalda onuň hakyna, onuň kanunyna laýykda ýaratmaga täsir bermäge hukuky ýokdur. Ine şunu ýaly 40-njy madda bizi gowrap köp zatlar düşündirýär. Diňe 40-njy madda däl, başga maddalarym bar.
Ine şu 40-njy maddaň 2-nji bölegini okaýyn. Hiç kim özüniň pikirini we ynam ıhtiýaryny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndürmegine mejbur edilip bilmez. Her bir adamyň döwletde ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry sırlary özüne saklayan maglumatlardan başga maglumatlary kanunyna gadagyn edilmelik usuly erkin gözlemäge, almaga we ýaratmaga hukugy bardyr. Mysal üçin siz internet ýa diňe hökümet informasyon serişdelerinden däl internetden, Google'dan ýa başga maglumatlardan ýa-ni peýdalanyp öz informasyon baýlygyňyzy köpelip bilersiňiz. Ine şo diýdi. Ine 40-njy maddaýa serederi Konstitusiýanyň Türkmenistanyň esasy kanunynyň 43-nji maddasy. Raýatlar kanunda belirlenilen tertipde ýygnaklary, ýygnançyklary, ýürüýüşleri we beýleki köpçülikliň çäreleri geçirmek azatlygy käpillendirilýär. Şu 43-nji madda näme diýär? Siz isleýän wagtyňyz, isleýän ýere ýygnanyp bilýäňiz, isleýän manifestasiýa, protest, mitingde çykyp bilýäňiz, ine Ýewropada ýaly, şol konstitusiýa. Ve şonuň üçin size hiç tat edilmeliler. Inni şu ýerde adamy çykanyna nämçip administrativ çäreleri görülýär. Seredin, bular umuman şu ýanky tehnikany ulanýar. Ine siz Aşgabatyň merkezine baryp bir çäre geçirýäňiz. Mysal üçin ýygnanyşyp bir manifestasiýa ýa ýygnanyşyp bir miting, protest geçirýäňiz. Ine bular şey diýär, ine şu ýerde, şo güni, şol sagatda biz öz çäremizi geçirjek bolup otyrdyk. Sizem gelip şo ýerde bizim çäremizi bozdunuz diýip ýanky kijijik düzgünler bozdunuz diýip ine şo sebäpli sizi akydýarlar. Ýa-da bolmanyna siz häkimlige gidip şo ýerde ruhsat almadyňyz diýip ine şoň esasyna ýanky size garşy çäre, administrativ çäreni görüp bilýärler. Hakykatdan da konstitusiýada siz häkimlikden ýa birine ruhsat almalylar. Siz olary diňe ýanky informasiýa hasabyna ýanky bildiriş bermeli. Ine men plan wagty plan ýere çykýan diýip ýöne arda ýazyp aýtsam, ine şol ardan esasyna şo ýerde siz üýşüňizde, daş döwrüňizde polisiýa goýup sizi gorap, hiç kim päsep bermedi ýaly. Ine şol öz borçlaryny ýetirmek üçin sizden arda alyp, şoň ardan esasyna size kömek etmeli. Esasa şunu etmeliler ýöne bular kanun bolýar. Ine siz biz size ruhsat beremdik. Şo ýerde ýygnanmany, ine şonuň üçin ýygnanmaň diýip bular gaýtyp size gadagyn edilýär. Mysal üçin başga döwletlerde näme edilýär? Amerika bolsun, Ýewropa bolsun. Ine şu ýerde sen arda ýazýan, men plan ýerde plan manifestasiýa geçirjek diýip onam ýazmasaň geçirip bolýar, ýöne ýazýan, kanunlaşdyrýan, ýani tertipleşdirýän. Sana ýürüýte polisiýa gelýär, ýani geçirýän ýeriňe soraýar, men plan diýip özüni gökdürýär. Men kapitan ýa mayor ýa men ýene orada ine men geldim öz ýani toparym bilen sizi goramana. Niýe geçirýän näýli şu ýerde ýani jogapkärlik adam kimi ine plany, ine barýar özüni ýani gökdürýär, men geldim diýip. Onu şonuň bilen işler, ýani şol perimetri bular gorýar. Şo ýerde bir ýere patlama etmesin, ýa bir ýere ýanky şulary urmadyn ýa bir zat etmesin. Şu manifestasiýa dol ýagdaýda geçdin diýip, ine şoňa kömek edýärler. Türkmenistan diktator döwlet bolan soň, bular şu ýer protest manifestasiýa geçirilene prezidentiň wezipetine we şoňa hokukly bolan soň, şular garşy çäre görýär. Garşy ýanky bir kanun zatlar ulanyp, şu manifestasiýa ýa protest ýa-da ýöne çykan adama öz açyk-aýdyk aýtmana çykan adamlary ýa-ni tutsak edip, ak edip, bir topar bolmajak zatlar goýup, ine şey diýerler. Ine şonuň üçin Türkmenistan döwletde demokratiýa ýok düýünden Türkmenistan döwleti dünýäde birinji ýa ikinji ýerde, käsorlarda birinji, käsorlarda ikinji ýerde diktatura diýip hasap edilýär. Türkmenistanyň prezidenti dünýäde tasdiklanan diktator diýip hasap edilýär. Ine şonuň üçin
siz haçanla açık ayetler aytmana baranızda sizi hiç kimin tutup almana ya da sizi yani administratif kodeksini size karşı ulanmana hiçbir hakkı yoktur. Şunun için şunu bilip koyun, bir vatandaşımız menden toğrudi, men şonu düşündürýän. Yine bir bir zat düşündürecektim, bir tane informasiýa verecektim. Şu ýerde bir karlyk we gasudarstwo, yani karlyk döwletler diýip bir döwletler bar. Monaco döwleti. Şol bir bu tarapy 1,5 kilometr, bu tarapdan 3 kilometr aralykda bir döwlet. Şu döwletiň bir prinsi bar. Şu döwletiň bir paçasy bar da. Prins diýmek şonu dolandyrjy ýolbaşçy. O şol ýaly kiçik döwletler Fransada bar, 2 tane döwlet bar. Şoň biri Monaco. Şol ýerde bir kiçik şäher bar, Monte Carlo diýip. Yani siz bilýän bolsaňyz, Amerikada Monte Carlo bar we Monacoda Fransaň Nice diýen bir ýerine, bir gatlaryna Monaco diýip bir döwlet bar. Karlyk döwleti. Karlyk diýende has döwlet. Nokot ýaly karta hersen. Şol ýerde Monte Carlo diýip bir şäher bar. Şol ýerde köp kazinolar bar. Şu Amerikanyň Monte Carlosy şundan köp satlary aldy. Şu Monte Carlo şäherinde Şamrat Recepov diýip bir Şammy diýen bir prezidentiň ýegini şo ýerde bir näçe million dollar uturup biheppeçilik edip uruşup bir ayal maşala diýip tutsak edildi. Muny tutsak edip batsak bollar bolýan, daşyndan başga güýçler goşulyp, hökümet güýçleri goşulyp muny boşadyp bagyşlamasy sorap, Monte Carlo'ň Monaco'ň prinsi şol adamy Şamrat Recepov persona non grata etdi. Gaýdyp şol adam Monte Carlo we Monaco girmedi etdi. Şol adam bizim döwletimizi Türkmenistanyň prezidenti ýaly bütün dünýäde mathal etdi. Baran ýerine biheppeçiligiň öküde ol Türkmenistandyr diýip pikirlenýär. Mysal üçin Türkmenistanda ýaly edýän etdiligini etjek bolýar, bärde o zatlar gatçyl çäre bolýar o zatlar. Şu gedek sypyp ýetişdi, ýöne innikedek muny sypdyrmazlar. Şu ýaly prezidentiň ýegenleri bizi mathal edýär bütün dünýäde. Men size aýdyp geçýän Türkmenistanda şu informasiýa ýok. Fransada peýda boldy. Ýene bir zat aýtjak bolýan size. Mysal üçin şu ýaly bir adam Fransada bolan bolsa, şu ýaly adam Türkmenistanda ýaly polisiýa çykyp wurup ýa polisiýa bir garşylyk görkezen bolsa, şu ýerde atyp alardylar. Bir ýönelik polisiýski duýdurýar, etmeýär, arestowat edýär, akydýar, onu da nimetsen seni atyp alýar. Şu ýaly kanunlar bar. Amerikada bolsa gürleşmeýärler. Bir säher bir zat diýsen, ýani gymylasan seni atýar. Meni Amerikada maşin süremde tutsak etdiler. Şo ýerde men Fransaň prawasy New York ştatynda işlemeýän ekeni. Bütün dünýäde международный prawa bolsa, onda ol işle ýöne New York ştatynyň aýratyn bir kanun bar eken. Amerikada köp ştatlar bolsa, şonuň üçin Soedinённые Штаты Amerika diýerler. Amerikanyň Birleşik Ştatlary. Şuraya her ştatda öz kanuny bar. Şu kanun boýunça men sürmek bolany okaýym. Şonuň üçin meni arest edip akydip prokuror nime çykardy, karar çykardy. Şu günahyny geçmeli, sebäbi bu bilmeýändir diýip ona goýberdiler. Men New Yorkda täze prawa aldym. Täzeden prawany tapşyryp özüme maşin sürmäne ruhsat aldym. Şu ýazatlar bolýar bütün dünýäde. Şonuň üçin Türkmenistanyň halky, ol Türkmenistanyň ýegeni bolsun, prezidenti bolsun, ol içinde prezidentiň arkasyna daýanyp bir topar kanun bolup biler, bozuk gelýär. Ýöne daşynda hiç kim kanun bozdurmaz. Şonuň üçin bizim vatandaşymyz Türkmenistanyň prezidentiň ýegeni Şamrat Recepov bir jenaýetçi adamy şu ýaly persona non grata etdiler. Biz esas temamyza gaýdyp gelelim. Bizim esas temamyz Türkmenistanyň prezidenti. Men öňe aýdyp gelýärdim, Türkmenistanyň prezidentleri
Jemi 2 adam boldy. İksem şu birinji günden başlap soňky güne çelli kanunlary bozup jenaýat iş etkenler. Şolary sebäbi halk saýlamady ne birinjini ne ikincisini. Şoň üçin bular halkyň öňüne de jogap bermeýär. Prezident Türkmenistanyň prezidentiniň esasy borjy Türkmenistany ýerine ýetiriş ýolbaşy hökmüne dolandyrmak we hemme pudoklaryň ministrliklaryny işletmek, halka hyzmat etmek. Halk bulara hyzmat etmeli, tersine şular, yani halka hyzmat etmek üçin alınýar. Ine ünsüren Türkmenistanyň prezidenti Niýazow, Saparmurat Ataýewiç ýa-da Sapar Tilki. Bu näme etdi? Öz statuýalaryny goýdy, ýa keşiflerini goýdy. 5000-den gowrak dine portret bilen şoň keşifi Aşgabat şäherinde boldy. Bar ýerde, ýa-ki kabinetlerde, baran ýerinde şu adyny goýup, şu kasam etdi özüne, halkyny boýun etdirmek üçin kasam aýtdyrýardy. Bir kelle gelmejek wagtda ine onu da şizofrenik diýýär. Şizofrenik bolana aň gidin. Şonuň üçin onu da bütün dünýä tasdiklap, diktator etdi we şonuň hemme geçiren taýyraklaryny birden tasdiklady. Türkmenistanyna 1991-nji ýyldan 2020 ýyla çelli geçirilen taýyraklaryň hiç gaýsam bütün dünýä jemgyýeti tarapyndan tasdiklanmady. Ine şonuň üçin şolara diktatorlar diýilýär. Şonuň üçin şolara açyk taýrawda saýlanmadyk bir kanun prezidentler diýilýär. Ine siz bana soru berseňiz, näçip onu şu Türkmenistanyň prezidenti oňda çykyş edýär ýa aňarda çykyş edýär. Ol näçip? Bütün dünýä jemgyýet guruluşynyň öz bir sistemasy bar. Ine o sistemada Türkmenistanyň bir ýeri geldimi prezidenti men. Ine şo ýerde ýa-ki karar çykarýar, içine işleýär, oň bir ýanyna prezident aparady we ine geldi, men prezident diýip halk hiç şart diýmese, bular näme diýsin? Bular näçip goşulsun o zatlara? Sebäbi bu zatlar Türkmenistanyň içki problemasy. Türkmenistanyň içki problemasy haçanla Türkmenistan bütün dünýäň daşky problemasy boluplar, haçanla Türkmenistan halky çykyp kanun esasyna şu bir kanun prezidentine öz arşykaýatyny aýdyp, şoň ýa-ki ýolbaşy däldigini, Türkmen halkyna hiç şart etmeýändigini bildirip, şonu aýyrjak bolan ýagdaýynda başga tarapy, Türkmenistanyň prezident tarapy bulara garşy güýç ýa yara ulanyň wagty ine şonu şol galyp muny derlew ýatyrarlar. Ine şu ýaly bu sanksiýa berer, başga bir ýa-ki kanun ýollar saýlar da muny ýatyrarlar. Alkymalaýan. Ýöne ýene döwür gerek aýdýan bütün güne esas güne Türkmen halkynda. Bizde sebäbi biz demokratiýa, biz zat diýemdik. Onsoň şuň esasynda da şu prezidentler, alayta da ikinji prezident etjek zat diýär. Ine munna güne has boly. Ýöne bizde de güne bar, onam aýdyp geçmeli. Ine soňky şu jenaýat işini aýdyn. 28 martda giýje saat 10 kilo töweregi ine şu kanun bozdy. Türkmenistanyň soňky konstitusiýasy 20 sentýabrda 2020-nji ýylda kabul edilen konstitusiýasy boýunça 73-nji maddasy boýunça men size okap berin. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň milli geňeşiniň agzasy ýa-da deputaty bolup bilmez. Ine şu özüni 112-nji kandidat edip, şol kandidat listlaryny yapılıp, tamam peçat goýulyp, ýa-ki hiç kim şu listlary üýtgedip bilmediýär edilenden soň bazı gün akşam öz dwaýyndogyny çağırıp görkezme berýär. Menem 112-nji edip goşundy, 100% edip saýlan meni, ýa-ki pripiska falsifikasiýa edip ine şu ýaly etdirdi. Ondan başga Türkmenistanyň häzirki esasy kanun bolan konstitusiýanyň 87-nji maddasyny bozdy. Men size okap berin. Türkmenistanyň konstitusiýasy 87-nji madda. Halk maslahatynyň agzasy we mejlisiniň deputaty şol bir wagtda ministrler kabinetiniň agzasy, hekim, arçyn, kazy, prokuror wezipelerini eýlep bilmez. Diýmek, haçanda sen deputat bolsaň, ýa-ki agzasy bolsaň halk geňeşiniň, sen şo wagtda ýa kabinet ministriniň ýolbaşçysy,
yani häzir Türkmenistan prezidenti ve kabinet ministrini ýolbaşdy. Bolup bilmeýän diýip ine size gönü şu madda aýdýar. Ine şu ýaly ýanky Türkmenistan'ın konstitusiýasy bir ajaýyp zat. Şunu okan şu ýerde bizim köp haklarymız bar. Şu ýerde seýretseňiz günni bolupdy şu haklar. Ine şu haklar bozulup duran soň biz size aýdýar, arz şikaýetlerini aýdyň, ýygnanyşyň, barın hekimligiň ýanyna, näçe hekimligiň ýanyna biz size iýerýär. Sebäbi hekim bul Türkmenistanyň prezidentiniň ýerde, şu ýerlerde vekili. Ine şoňa aýtsaňyz, şoň siz prezidente aýtdyňyz ýaly. Ine derdim, Mar welaýatyň, Mar etrawynyň hekimi gün aýdýar, men görkezmem Türkmenistanyň prezidenti bolýar. Diýmek şo gün görkezme berýär şoňa. Hiç şart etme ýollarda bilen işim bolmasyn. Şol men diýenmek başa zat etdi. Bu halkyň arzusy, halk üçin işler ne de ýokardan Türkmenistanyň prezidenti, ne de onuň vekilleri, hekimler işleýär. Şunun üçin bizim hökümetimiz Türkmenistan halkyna garşy söwüş alyp barýar. Ilaýatada şu söwüşi Türkmenistanyň prezidenti bir kanun saýlanan cinayetçi tutsak edilmeli adam Berdimuhammedow ve onun şaýkasy, gruppasynyň vekilleri Hramov bilen Jadam. Ine şular Türkmenistan halkyna, Türkmenlere garşy uly söwüş alyp barýar. 30 ýyldan beri. Şonuň üçin men her wagt aýdýar, biz Türkmeniň beýik watançylyk söwüşine ýetmiýärmiz. Bizi her hir edip gysyp gidip durar, biz ýüregimizi alyp bu zatlara çydaman ýörküp otyrys. Dagleýänýärmiz alyp ýörküp otyrys. Açlygy şu bolup geçen zatlara çydaman özümiz kast edýär. Bizim çağlarymyz gidip maliýatakda öldürüp kast edýär, uwsuz içýär, ýakýar, öldürýär. Bizim daşyndaky adamlarymyz Türkmenistanyň içinde arkyň ul wezipede işläp, halkyna hyzmat edip, aýlyk alyp, maşgalat bilen agzybir ýaşamaly adamlar şu ýerde mejbur bolup bolmaly ýerlerde işläp, gaty ýanky tehnika, bizapaslyk boýunça ýanky agyr ýerlerde işläp ülküde otyrlar. Bizim studentlerimiz da Türkmenistanyň içinde okap bilmenden soň, pul berip bilmenden soň daşyna gidip şu ýerde okap, olarda Türkmenistandan pul gelmän soň, konvertasiýa edilmän soň mejbur bolup guruluşlarda agyr ýerlerde işläp, tehnika tarapyndan ýani hoply ýerlerde işläp, akşamlaryna da ýanky işläp, gündüzlerine de okap, ine ýanky betbaşa düşüp ölüp otyrlar. Olaryň ne cesetlerini, ne de olara kömek, ne cesedini getirdiler, ne de olara kömek etdiler. Ýanky jaýlamana ýa-da ýanky şonuň sadakalaryny bermäne. Bizim pasolstwalarymyz, konsulstwalarymyz bu zatlar seýdilenip, olarda da ýanky Mary etrawynyň hekimine ýaly ruhsat ýok. Ine şu hemme zatlar Türkmenistanyň prezidenti kontrol edýär. Öz maşgalatyny püwle ýygnap, gizlenip, ýanky Государственный совета, ýani hökümet gowru maslagadyna Amanowy goýup, öz garyndaş goýup, olar bere diýseňem bolýar oňa, ýani bu adam hakyky nejiz, öz halkyna düşman adam, halky gyrýan adam, emhime gullugyny bir saklap, halky gydyrýan adam, polis gulluklaryny, gazetleri, ýani prokuraturany saklap, halky gydyrýan adam, yerli ýerde halk galmaz edýän adam. Ine şu Amanow. Oň daşynda ine Çakyýew, oň daşynda ýani Türkmenistanyň polis ministrliginiň, içeri işler ministrliginiň ýolbaşçy Çakyýew ýa-da Annaýew emhime gullugynyň ýolbaşçy. Ine şular üçsi Türkmenistanyň prezidentiniň garyndaşlary. Ine şular Türkmen halkyna garşy söwüş alyp barýar we ulu gysýarlar. Ine bizde Türkmenistanyň gahrman bolsa ýygnap, akydip, türmäge salyp, urup, öldürüp, hemme zat edýärler. Türkmenistan döwletinde, milletinde gahrmanlar bolmaly ýaly, arysy adamlar bolmaly ýaly ine şular hemme edýän jinaýat işlerini ine nesip bolsa Türkmenistanyň, Türkmenistanyň bir taraplygy bolanma
Täze Türkmenistan demokratik olanda birçok janayda çağırır. Inni hormatly vatandaşlar, yeni aydyp gelelim Türkmenistan'ın prezidenti boýunça. Türkmenistan'ın prezidenti konstitusiýany açdyňyz, şo ýerde bir topar borçlar bar ve bir topar haklar bar. Men jikme-jik aýdyp durman, ýöne esas zatlar aýdyn. Türkmenistan'ın prezidenti saylananna açyk saýlawlarda saylanmaly. Başga ýol ýok. O bir kandidatly saýlawlar adamlary arlamak diýmek. O sapartlar kim oýny. Bu adam bolsa Berdimuhammedow, bu täze tehnologiýasyny ulanýar, ýa-ni hiç bir kandidat saýlatdyrmaýar başgasyny. Kandidatlaryň iň ýönekay adam, ne pulu bar, ne ýa-ni programmasy bar, ne bunun bilimleri bar. Ýa-ni şolara garşy öz kandidaturalyny goýup, öz administratiwny resursy, o diýmek, hemme hökümetde işleyen adamlaryň seslerini ulanyp ve bütün halkyň seslerini falsifikasiýa edip, ine saýlara utup gelmek. Ine bu kezzapçylyk diýilýär. Bu pul kezzapçylygy näle? Ses kezzapçylygy, administrativ kezzapçylyk, kanun bozmak diýilýär. Ine şonu edip gelýär. Inni näme saýlaw bolmaly? Saýlaw bolanda öňünden 2 ay, 3 ay, 4 ay, 6 ay öňünden aýdylmaly. Şo ýerde möhlet bermeli. Ine her adam öz kandidaturasyny bellemeli. Şo ýerde adamlar öz kandidaturasyny şertlerin esasyna, ýa-ni registrasiýa geçilýär. Resmi taýdan belli alınýar. Ine şol bellige alynandan soň şu adamlar öz ýa-ni predwyborny kampaniýasyny, ýa-ni saýlanjak kampaniýasyny başlaýarlar. Onunla bir ştab berýär, hökümetden ýürütip pul berilýär şu zatlara. Şo ştaba şular, ýa-ni sen resmi taýdan kandidat bolsaň, ýa-ni pul meçhuri berilýär, şo pul meçhuri şu propaganda, agitasiýalarda ulanyp, bütün halka ýaýradyp, o aýlanyp, men ine şu adam, men şu programma etjek, zat diýip, ýa-ni şol agitasiýony periodda adamlara düşündirip, öz maksadyny, planlaryny düşündirip, haçanda saýlaw bolanda siz saýlaw участкalaryna baranda, ýa-ni saýlaw nokatlaryna baranda, şo ýerde şoň adyny görende ses berer, ýa-ni ine şu sistemalar demokratik institutlar diýilýär, şu sistemalar goýulýar. Şu sistemalar bizde işlemek diýilýär. Hemme kandidatlar ýöne falsifikasiýa kagaýda kandidat. Olaryň çykyşlaryny gördüňizmi? Ýok. Olaryň programmasyny gördüňizmi? Ýok. Olar mezbur halatynda saýlanan adamlar. Siz şo ýerde şol adamla ses berseňiz, siz giden soň sizin agşam, ýa-ni saýlaw участогы, şo ýerde sizin nimeňizi, saýlaw sesinizi ýyrtýar-da, täzeni isedip Berdimuhammedow galşyk goýup, 99% ine şeýle bolýar. Ine şunu falsifikasiýa diýilýär. Şunu esasan mulimler, direktorlar, mekteplerin, universitetlerin ýoluşlaryna gatnaşyp, şolary mecbur etdirýär, üstünne emhani şäherler durup, üstünne ýa-ni Jadan Hramow kontrol, üstünne hökümetler, hekimler kontrol edip, ine şu sesleri Türkmenistan prezidentine eltip berip, ýa-ni öz borçlaryny ýetirdi diýip hatap edýärler. Ine şu ýaly, ýa-ni bu makinasiýa, kezzapçylyk edilýär. 30 ýyldan beri. Ine Türkmenistan saýlawlary şu ýaly. Ine Türkmenistan saýlawlary goý bolsun, ýa-ni bir kanun bolsa da ine Türkmenistan prezidenti saýlandy. Ine şu zatlaryň, şu saýlawlaryň şertlerini ýerine ýetirmän soň, şu demokratik institutlar, saýlawçy nokatlar, saýlaw agitasiýony şertler, propaganda, hökümet ýürüýte, telewiziýne şulara wagt berip, çykyş etməyene, berilmän soň, hökümet tarapyndan şu saýlawçylar gollanylman soň, ine şu demokratik institutlar işlemän soň, şunu şu Türkmenistanyň häzirki prezidentine bir kanun prezident diýer. Ine şonuň üçin. Sebäbi bu bir kanun ýagdaýyndan utdy. Ol näme diýmek? Mysal üçin rally wada, ýa-ni rally adamlar goýýar. 15 adam mysal üçin. Özüne täze zawoddan çykan Mercedes'e minýär. Başga ýerlerine bolsa eşik araba berýär. Ya da eşek berýär. Indi biz ýarşýar 5 kilometr ýa-ni aýlaw edýär. Şu aýlawda kim bolsa şo prezident bolýar. Bul arky, ýa-ni çilim çekip kofiç maşyny avtomat korobkada täze çykan soňky Mercedes 6 litr, 7 litr obýomly ýa-ni motorly
uçup gidýär, beýlekler bolsa mutlyklap barýar ine. Şu ýaly bu saýlary utýar. Bu ýöne arlamak. Bu ýa startda, ýa başlanýyş nokatda eýem deňlik ýok, eýem adalatlyk ýok. Ine şu ýaly şunu etdi bolýar, şu saýlary geçende. Biz onu düşünemdik, sebäbi biz goşulamdyk politika. Sebäbi biz politika bilen işimiz ýok. Mysal üçin ine bir biznesmen aýtmaýyn haýsy ýurtda aýdýar, "Ay şu döwlete ine döwlet baýhan aýtdy, şu nimeň proýekti gurban bolayım. Men şeýle pikir edýän dogrudur şol" diýip. Bular politika giýmän soň, düşünmän soň, giýresem gelmän soň bizim çykyşlarymyz bilen döwlet baýhanyň çykyşyny diňişdirjek bolýar. Bu diňişdirer ýaly bir gök, asman bilen ýer ýaly ýöne şonu görelim. Bizim bir çykyşymyz, şu edýän çykyşym döwlet baýhanyň bütün ömürnäki çykyşlaryň ýanky ýapýan şol. Sebäbi biz tanqid edip Türkmenistanyň prezidentiniň kimdigini hakyky görkezýär. O bolsa Türkmenistanyň rejimine işler, dinle şoňa garşy galýan adamlara garşy işler. Ve Türkmen halkyny gorkulyp saklap gelýär. Ine şoň tapawudy. Umma, ýöne düýpli tapawudyny bizim çykyşlarymyza serdim we onuň çykyşlaryna serdim deňişdirsin. Biz size ýaktylyk berýär. Biz size kanun ýolları görkezýär. Biz size nähil bolmalygyny görkezýär. Konstitusiýaň esasyna, ýa-ni ýazylyp tasdiklanan dokumentleriň esasyna nähil bizim döwletimiz şunu bolmaly diýip aýdyp dur. O bolsa ýok o zatlarynyň maň o da bar ýa-ni öz kanunlaryny, ýa-ni öz haklaryny talap etmän diýip başga tarap hakydýar. Bu ýalan zatlary görmek üçin bir 5 ýyl uniwersitetde okumaly. Bir adam bir elementarny logikasy we akly bolsa düşünýär. Indi biz dowam edelim. Ýa-ni şu prezident temasyny. Ine Türkmenistanyň prezidenti. Bu esasy işi ýa-ni döwleti ýolbaşçylyk, döwlet diýen, ýa-ni ýerine ýetirjek hökümeti ýolbaşçylyk edip, hemme döwletiň içinde ýa-ni suwlar we peýda berilip halka, gaz berilip, ýa-ni hemme awtobuslar, logistika, kanallar, zekeşler, poýlar, samolyotlar işläp, serketleri işläp, pudoklar işläp, ýa-ni bir döwlet funksioner etmeli, ýa-ni aýlanyp durmaly. Ine şol borçy. Ol aýdym-aýdyp, goşgy ýazyp, kitap ýazyp, bu zatlara hakyky prezident bolsa bir minut wagty ýok. Muny haçan ol edilýär? Haçanma? Gece 12'de gelýär, 6 ýyl wagt bar, ine şonu etmeli. Eger şu günni edýän bolsa, iş wagty edýän bolsa, ol bir kanun bozdugy bolýar. Mysal üçin, siz ine zawodda işleýän, häzir siz beton goýmaly, şoňa derek siz gidip başga bir meýdança çykyp ýa-da şol oturan ýeriňizde, ýa-ni beton goýan ýeriňizde beton goýman, goşgy ýazyp gitar alyp gündiň wagtyňyzy geçirýär. Ine şu işte siz kovulurdyňyz, onda näme bu işte şu prezident kovulany. Sebäbi hiç tatýandy. Sebäbi o çykyş edip aýdym-aýdýar, çärler eden bolýar. Gidip ýa-ni lentişke kesen bolýar. Kip edip bar giraýyn urup ýör, biz muňa zat diýmez. Ine şonuň üçin şu adam ertiden akşama çelli öz görkezmeli bilen kanun bozup gelýär. Ine men şu konstitusiýada okudum. Türkmenistanyň prezidenti hemme görkezmeleri ýa-ni dil hökmünde däl, ýazyk hökmünde bolup çap edilmeli. Ine men bizim hukuk goýan organlarymyza maglumat berýän. Haçan da Türkmenistanyň prezidenti dil görkezmesi berenne, siz hem şoňa ýa-ni esaslanyp bir adam jenaýata çekseňiz ýa bir adama bir zat gadagan etseňiz, siz kanun bozarsyňyz. O bir kanun düýbünden konstitusiýada ýazylyr. Türkmenistanyň prezidentiniň kararlary, görkezmeleri hemmesi metbuatda çap edilip tasdiklanmaly. Çap edilmese şol ýa-ni hasaba alınmaly. Ine size aýdýan. Şonu inni ýolda bar ýakanyz bir ýa-ni gaýyşnik bolsun ýa emhemi işler bol. Ine ýaşulyň görkezmesi bar bol diýse, onu soran kim ýaşuly? Kakanmy? Ýa-da owamda bir ýaşulymy? Ýa-da halk maslahatynyň bir ýaşulysymy? Kim tam görkezme berdi? Prezident. Prezident görkezme berdi, han hat ýa-ni hat görkezme görkez. Ýok diýse,
Onu gaýra dolanında gaýdyp gelmem bolmasa men hä prokuratura üstüne ýazýan ýa-da ona ýazýan diýseňiz, adyňyz, familiýaňyz berin diýseňiz, şolar gaçyp gider. Eger gaçyp gitmese size ugroza edýän bolsa, video ýazın. Ýani kiçik kameralar satylýar. Alyň satyn goýun, ýazyn. Ýaýradyň hemme ýerde. Ine şu ýaly görüşüp bolýar. Bulary ýani garankydan ýakta çykarsaň öýler uçup gidýär. Ine şu ýaly ýani Türkmenistan prezidenti ýene de kanunlar bozup gelýär. Ine esasy Türkmenistan prezidentiniň işi näme? Ýani haýdyşym ýaly Türkmenistanyň içiniň dolanşyklaryny, ara gatnaşyklaryny ykdysat tarapdan, syýasat tarapdan, sosial tarapdan saklap durmaly. Şol egerde bir ýerde syýasat tarapdan, ykdysat tarapdan ýa-da sosial tarapdan yetişmese ýa pes bolsa ýa işlemese, şoň günden güni günäsi. Ine şu günäni götürüp gelýär-de edip ýör, biz şoň hiç zat diýmezden dowam et gelýär. Inni seredeliň şu saýlawlary, Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary. 3 gözek saýlanyny, soňky gözek ine konstitusiýada 7 ýyllyk etdi. O dünýäde hiç ýerde ýok. Ana şonam 2017'de saýlanyny 2020'de çeldi. Indi bu näme etjek bolýar? Indi bu özüni ýani 70-nji maddadan, konstitusiýanyň 70-nji maddasyny bolup, halk maslahatyna saýlandy. Halk Geňeşiniň halk maslahatyna ýani ýokarky palatasyna. Indi şo ýerde bu atstavka giden bolup, ogulyna wezipesini padark edip gider. Ine şo ýaly öňkü diýişim ýaly bular paçalyga barýar. Sezin, Türkmenistanyň hemme güýçlerini bir eline saklap dur. Çykany, dwaýurlysy, garyndaşy, bazysy, ýani ýewleri. Ine. Şoň esasy Türkmenistanyň ýani pudoklaryň ýolbaşçylary, hukuk gorýan guramyň ýolbaşçylary, ýani konstitusiýony komissiýanyň ýolbaşçysy, hemme ýerde mejlis, hemme ýerde basyp aldy. Biz bular näme ýeňeli? Diňe şunu aýraýmasak ýeňip bolmaýar. Hemme ýerde bir zat diýse şondan arkyň etip, aýdym aýdyp. Hemme ýerde öz garyndaşlary. Eýýän paçalyga fizik taýdan geçdi. Ofisial taýdan geçki diýip. Häzir özü ýani halk Geňeşine barar, ýerine atstavka gidip öz oğlunu wagtynça goýarda, ýani saýlawlar geçiler, ýani falsifikasiýa edip öňünden, ýani Türkmenistanyň köne prezidenti Sapar Türkiýa hemme zat öňünden edýär. Şol wagt gelenine eýýem hemme zat kanunlaşdyrylýar bolýar. Ne şu ýaly tehnika ulanıp gelýär. Bu esasy Hramoň tehnikasy. Ne şu tehnikany ulan bizim halkymyza allap, bizim döwletimizi ogurlak gelýär. Ine men size gysgaça Türkmenistanyň prezidentini, şoň wezipelerini, näme etmelilerini we häzirki wagtda näme diýeni düşünürdim. Türkmenistanyň prezidenti esasy ýani edin işiniň netijesi hökmüne her ýylla ýyl gutoran soň 1-nji 3 aýa çelli, ýani 1-nji aprel çelli öz halkyna jogap bermeli. Ol mysal üçin siz seredin, ine aksionýerler bar. Aksionýerler bir uly edaraň, şonuň ýolbaşçysy bar. Şol ýolbaşçy aksionýeriň her ýyl bir gedek atçot berýär. Ine şu pudok şunça prosent ösdi, şu pudok şeýle boldy, eýle boldy diýip her pudoklar boýunça, syýasat boýunça, ykdysadyýat boýunça, sosial ýani ýagdaýlar boýunça halkyň önüne atçot bermeli. Ine şol atçot bütün dünýäde telewiziýa üstünden, metbuat üstünden, gazetler üstünden adamlara ýetirilmeli. Şonu bir gerem etmeli. Sebäbi bu öz halkyna ne hyzmat etdi, ne atçotny berdi, ne boýun eğdi. Bu halk saýlamady, muny ine iksany türkmendäki adam saýlap, şuny makinasiýa edip, falsifikasiýa edip, bikanunlygy sokdular da şu bikanun ýolaryny bulup gidipdi. Hormatly watandaşlar, şunu bilen men öz gepleşigimi utarýan, size ýene bir haýyşdymyz bar, bizim hemme opozisiýonýerleriň, aktivistleriň, türkmen gajanyň tarapyndan daşyna iş migrant bolup işleyen adamlara haýyş edýär. Türkmenistana dolar möçberini köp geçirmem. Türkmenistanyň ykdysadyny uly çukura gidip otýar. Ine häzir
Günne dolar galyp gidip otyr, bahalar galyp gidip otyr. Daşarda Türkmenistanda çy satýan adama bahasyny galdyrýar. Sebebi ol ýa-ni öňüm içinden öňýän bolsa-da şol satylan pul şuňa ýa-ni iýmitlemegine ýetmeýän soň bulun bahany galdyrýar. Şoň üçin bahalar galar. Ine bahalar galan wagty Türkmenistanyň prezidenti halkyna hyzmat etmese, halk galyp şunu aýyrar. Şonuň üçin sizin borcuňyz ýok Türkmenistanyň ykdysadyny saklamagy, sizin borcuňyz ýok Türkmenistanyň sosial problemany saklamagy. Sebebi siz şol alýan pullaryňyzyň, ýa-ni öz zähmetiňiz bilen alýan pullaryňyzyň möçberi we ýa-ni gymmatlygy özüňizde galmaly. Sebebi siz ine işläp ýörsiňiz daşyna Türkmenistanyň barsaňyz pensiýaňyz ýok şu periodda. Sebebi siz Türkmenistanyň pensiýon fonduny pul geçirmediňiz. Ine şu pullary ekonom edip saklap erteki güne adamyň pensiýasy bolanma. Sizem ýa-ni bedeniňiz pes bolan ýagdaýynda özüňizi pensiýa hökmüne saklamasaňyz, sizi saklabiljek adam ýok, hökümet saklamaz. Ilaýda şu hökümet saklamaz. Indi täze gelen hökümet aýratyn karar çykarar. Ýöne o täze gelen hökümet bolmaz egerde biz düňe otursak. Onda şu hökümet durar da, bu hökümet size şu günkü berilmeýän adamlara sosial kömek eden size pensiýaňyz, ine pensiýada siz pensiýon fonda geçirmediňiz diýip size hiç hak bermez. Şoň üçin şu pullary ekonom edin, özüňize maşgalaňyza soň ýöne häzir Türkmenistana ýa-ni maksimalna şonu peslendirip Türkmenistanyň ykdysadyny saklamaň, besedin. Türkmenistanyň prezidentiniň borjyny ýerine ýetirmäň, Türkmenistanyň prezidentiniň rejimini saklamaň, besedin. Haýyş edýär. Ine şunuň bilen men öz gysgaça çykyşymy tutarýan. Sizin her mäňizde ýene bir gezek jantalyk arzu edýän we Ramazan aýyna hemme islegleriniz ýerine ýetirilsin diýip arzu edýän we Ramazan aýyňyz mübarek bolsun. Hormatly vatandaşlar. Sag bolun. Indiki gepleşiklere çenli.